Ne etsem kam? Näde okasam kam? Salam, gowy ýagdaýyňyz? Owy. Başlarsyňyz. Yani. Maşuat başlyk bir iş buyurdy da, tekst okamalaý. Kömek edäň-de. Men bir çoğun başlık sizinki bana buyurma da içilik. Men sizi tanadım ha? He? Haýyş. Bol ya. Okap beren. Görün. Hormatly Lebap vilayetimiziň işgörleri. Eger-de siz geçen ýyl awgust aýynda Business Center Era tarapyndan gurulan ajaýyp tanıştyrlyş şäheretini ýadyňyzdan çykarmak bolsaňyz, size ýene-de hoş habarymyz bar. Şol çäre gatnaşyp ýetişmedik telekeçiler üçin biz gapylarymyzy ýene-de giňden açýarys. Şu ýyl may aýynda geçiriljek täze hasy giň gerimli we täsirli tanıştyrlyş şäheretine sizi çağırýar. Bu gözek size guramaçylygyň täze şekilli estradamyzda meşhur ýulduzlary, meşhur şowman Dawa. Kızykly därsleşikler we ajaýyp sowgatlar garaşýar. Hormatly himayetçiler, eger-de siz därsleşleriňizden taýlanyp biznesyňyzy has ýokary derejede görkezmek isteseňiz, bu mümkinçiligi elden bermäň. Esasy hyzmatdaşlaryň katarynda öz ornuňyzy eýlemäge howlugy. Çünki mümkinçiligiň çäkledigini ýatdan çykarmaň. Çärenin anyk senesi we ýeri ýakyn wagtynda habar bererler. Ýöne unutma, çäre diňe ýörüýte çakylyp, ýagny пригласительне bilen girip bolýar. Täzelikleri ünüt bilen ýygyrlan. Business Center Era.